Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ala nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulman doğrularım. Düýş barada aýdyp beresim gelýär sebäp diýsen, soňky goýan wideomda düýş barada aýdyp berdim. Onuň her kelep pikirlerini ýazýan adamlar bar. Düýş aýtmaly däl, düýş gowy düýş aýtmaly, gowy düýş aýtmaly däl, erbet düýş aýtmaly. So barada azyrak bildigimden aýdyp bereýin inşallah. Uky ölümüň dogandyr diýip Peýgamberimiz sallallahu vesselam haçanda insan uklan wagty onuň jan teninden ruhy çykga aýlanmany. Şol wahal ony peristeler gabat gelse ony gowy zatlar görkezip begendirýärler, geljek görkezýärler, geçmişi görkezýärler, göresi gelýän adamlary görkezip ony begendirýärler. Eger öňünden şeytan janarwaklar düşse ony gorkuzyp erbet zatlar görkezip oňa erbet düýş görmegine sebäp bolýar. Şonuň üçin gowy düýş gören ýagdaýyňyzda ony ýakynlaňyza gowy adamlara, musulmanlara, bahylçylyk etmejek adamlara aýtmaly. Sebäp diýsen, Peýgamber ýorgudy bolsun diýilýändir. Peýgamber ýorgudy bolsun diýilmeginiň sebäbi peýgamberleriň bir mujizasy, olaryň düýşleri hakykat. Hakykatdan bolýar düýşünde bolan zatlar. Şonuň üçin aýdylýar, gowy düýş görseň aýtmaly musulman dogulanyňa. Eger erbet düýş görseňiz, turan wagtyňyzda çepiňize üçgedek çüfleýäňiz. Eger giýjäň bir wagt tuturan bolsaňyz, saganyňyz däsen bolsaň çepiňize öwrülip etýäňiz, çepiňiz däsen bolsaň saganyňyz ýatsyňyzy ütgetýäňiz. Onda da ýatyp bilmeseňiz gidip täre dalyp gelýäňiz. Täre dalyp gelip etýäňiz. Täre dalanyňyza görä 2 rekat namaz okudyňyz. Has gowy Allahyň gorumagy üçin hem ýatmagyňyzdan öň Aýatul Kursiýni okap ýatana Allah subhanahu taala goragy edip 2 tane perişte uğradýandyr. Hemmemizi Allah subhanahu taala dogry ýoluna algysyn, adaşmakdan gorasyn. Ýene bir aýtjaklarym, erbet düýş gören wagtyňyz şonu hiç kime aýtmazlyk. Sebäp düýş aýdan düýşüň ýorgut bolýar diýişmeli, şonu ýadyňdan çykarmaly. Düýş ýorup, düýş barada bir zat aýdyşadyňyz gelýän bolsa, ony gowy adamlar bilen gowy düýş aýdyşyň, erbet düýş ýadyňyzdan çykarjak bolun. Ýorgut bolmaz ýaly. Tamam käbir kitaplar we häzirki döwürde internetde her hili zatlardan öz düýşleriniň ýorgudyny gözleýärler. O taýda köp zat dine görä däldir, ýyldızlara seredip palçylaryň ulanýan kitaplar bolup bilýär, o bolsa sizi dinden çykaryp bilýär, musulmançylykdan. Gowy tarapy ýörüň, ýagşy zatlar pikir edin, inşallah şeýseniz has gowsy bolar. Gowy pikirde bolan adamyň hemişe gowluk garaşandyr inşallah. Subhanakallahumma bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etûbü ileyk.